Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Umit hoş geldin. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Akşamınız hayırlı olsun. İyildeşler. Hawa Umit, bize sen Türkmenistan'da mı kan diýip pikir edip gördük şey diýip habar berdiler. Hemmesi yankı Azatlyk Radiosu aktivistleri diýä bizim aktivistimiz alıp gittiler diýä. Şeyler bir neme bolan soň bizem bir hili olduk. Sen nerden çıktın beýdip. Nemäni göreli bir videonu göreli. Ondan sonra o özüm Doğru. üstüne näme diýjek bolsaň diýersiň de. Böyle. Koyduk. Ben size rapor sana veremedim işte bizlerin aktivistlarımız gitti Türkmenistan'a şu günece 2018'den başlayıp şu günece Umit Kuzubayev, Devran İmamov, Rövşen Kılıcı, Maksat Baymuradov, Azat İsakov, Farhat Meymankuluyev en son ki biz visi пропавший, alıp kaçılan hava, bellisi olmayan Melik Allamuradov'a koyduk. Hawa Umit yine şey diye aktivistlerimize demettiler diye deport ettiler diye o son alınıp kaçılanan barmış arasında Mälik diye kımmatlı mukamy Mälik näme işe ýaraýar ullakan bir zat aýtdy bilmedik onu da ýöne mesele o däl o indi sen senin amadın geçýärdi bu taýda şonuň üçin ekrana getirdik o seni deport edilen ýalyk o taýda indi bu gürrüň uzyn hemmesine gynap yani öldüren bolar diýen ýalyk bir derejede gürrüň gidýärdi gorky nemesi. Şeylerek o umit galan zadene o bu bilen baglanşykly ýa-da umumama gürrüň örersiň. Indi bugünkü temamyz aslında izin uğratma. Yani Türkiye'deki GGM değil ya doğru değil mi? Bizim nememize geçirsek yum bol ya. İzni uğratma merkezi şu taýdaky türkmenlerin ýagdaýy barada bir umuma maglumat bersen sen näme etdiň? Näçe wagt boldy? Şeyler bir gurrun edeli bu nämäde jogap berdiň bormy kan ýani şu nämäde? Böyle yani birinciden bunların ediyen işi bu halka korku salmak diýip pikir edýän, bunlara sormayı isteyen bir soragym var da siz bu informasiýalary nerden alýaňyz? Azatlyk Radiosu, Alişer Sahatov, Ahmet Rahmanov bunlara sormayı isteyen de korku propagandası yapmaňyzy goýun. Men berde Türkiye'de Türkmenistan'a uğradılmadım. Yani o size değişli adamlar yani bunları deport eden ýaly, öldürülen ýaly görkezip halkı gorkuzyan boluşuňyz mümkin ýöne men berde gitmedim. Gitmeyi istedim ýöne adım habarlarda zatda çıkan üçin meni gitmediler. Meni şu konsulluğa da can ettim. Arzada yazdım gitmekli üçin. Ama meni kabul etmediler ýurda. Näçindir. Indi men şurada türkmenlerin ýagdaýy barada aýdyp bersem gysgaça Türkmenlerin ýagdaýy gaty kyn kampların içinde aşırı kän Türkmenler var. Bugün aldığım habara göre artık Arnavutköy'de toplanýar, täze tutulanlar. Ondan sonra işte kamplara paylanýar. Tuzla'daki polis bölümü yapılıp Arnavutköy'e taşınıptır. Birinci tutulan Türkmenler Arnavutköy'e götürülüyor, ondan da kamplara dağıtılıyor. Tuzla kampından aldığım habara göre o taýda Türkmen bilen dolu. Sanaklı 6-7 sanak başka devletli adamlar var. Bugün 180'e yakın Türkmen deport olan kalandan Erzurum'a götürüpdiler. Yine de täze tapkır Türkmenler gelen üçin. Ne izi gelipdi orada? Evet. Awa Türkmenlerimize aýtma isteyen zadym yani berde kalsanız da yani yaşaýyş ýok, ekonomikasyny görüp dursunuz berdiň. Awa bir gün daşarda gelsen 3 ay, 4 ay, bazen de 1 ýylla içeride ýatýan tutan zadyňam ýok. Awa kamplar Türkmenlerle dolup ýatdyr. Näme üçin direnýäňiz? Awa şu taýdaky yani Türkmenlerin kampların içindeki birligine, ağız birligine awa yeri geldi güvenlikler, polisler, jandarmalar diş batırıp bilmeye size. Awa muny ýurdun içinde görkezin. Awa
Düzce, Denizli, Niğde, Gaziantep, Tuzla, yani sizin yeriniz bäri däl. Bu kampların hemmesi Türkmen bilen dolu. Siz bäre laýyk bir millet däl. Yurdumuza gidelim. Hemmemiz birlikde yurdumuzu düzeltelim. Yani şol Ova soň aha. Ayday hava. Alişer Sahatov'un gepine bir cevap bereyim de bizim aktivistlerimiz deyip geçýär. Şoňa aýdaýyn, men biz o sizin nädip biz senin aktivistiniz bolýas da. Ben şoňa haýran. Sen aktivist mi oýta? Men aktivist däl, men Rus imperiýasyndan yurdumuzu Rus imperiýasyndan goparyp öz ihtiýarlygyny gazandyrmak. Täze Türkmenistan hukuk döwleti gurmakda bir dawamymız var bizim. Yani täze Türkmenistan'ı gurmakda. Yani insan haklarına sahip böyle demokratik bir devlet kurmak bilen bir mücadelemiz var. Ama bunun için hem mezadımız tayin. Yani bu milli istihbarat güçlerimiz, siber savunma, siber saldırı, bütün projelerimiz tayin hem mezad için. Doğru. Indi umid sana şeýle bir ýa-ni aýdan nämäňden sorajak da ýa-ni şu izin öğretme merkezlerinde Türkmenlerin sany köp bolandygy üçin özlerine ýa-ni bir-birini goraýan şekilde alyp barýarlar, dogry dälmi? Her türlü näme garşy agzybirlik nämesini gördüm diýdim de. O şonam ýurdun içinde görmek isleýän diýdim. Indi bu adamlar iň soň ýurdun içine giden okmutlar, ýa-ni deport bolýanlar, ýa şu gören adamlaryndan näçesi deport boldy? Gören adamlarından şu Niğde geri izin uğratma merkezinde bir yıllap kalan bolsam bana müňe ýakyn, müňden has goragan bolup biler. Bir yılam az zat däl. Müňden köp türkmenler bilen görüşmek, tanışmak, bir arada naharlanmak nesip etdi. Bärden yurdun içine dolanan Türkmenlerimize de salam uğradaýyn. Awa bärden Türkiýede meni görüp duran olanlarymız bar bolsa, tanışdığımız bir saçakda nahar ýediğimiz Türkmenlerimiz bar bolsa onlara da salam aýdaýyn. Awa gidenleri var. Yani 50'de 50. Näme üçin Türkiýede bu zatlara, bu zulümlara, bu kıyınçılıklara dayanıyorlar bunu bilmiyorum. Yani gideni de var. 50'de 50. Türkmenistan'a dolananlar da, dolanmayanlar da. Ama köpüsünün de şunu aýdaýyn, köpüsünün de isleýli bu Türkmenistan devletini täzeden gurmak, täze Türkmenistan'ı gurmak bilen istekli oğlanlarımız var. Cesur oğlanlarımız. Bular indi Häzir habarlaşıp duranlarımız var. Türkiye'den habarlaşıp duran oğlanlarımız var. Kampların içinden habarlaşıp duran oğlanlarımız var. O şu konsulluk işlerini biraz hızlandırsa şu seyahat belgesi diye de. Yurttan çıkış nemesi. Dokument diyelim. Ava. Monetizleştirseler gidecek olup gören Türkmenlerimiz gatıken. O deydiler de geçen senin şu aýdýan nämäňe o tasdiklama deport daşary ýurda çykypdyr, täzeden gelipdir, bir zatlar ýalňyş bolupdyr da soň oňa sorapdyrlar, sen isleseň seniň özüňe o şu taýdan uğradaly bolmasa da izin öğretme merkezlere iýermeli bolýas. O taýda da 3 ay gezersin, yatarada yerin ýokdur, yerlerde yatmaly bolursun. Sizin nämäňizem ilçihanaňyzam size eýe çykanok. Biz öz mümkinçiliklerimiz bilen size deport bolmaňyza kömek edýäs diýipdir da. Ýani isleseň häzir şu taýda aeroportdan o izine git bolmasa da şol nemeden geçýän 3 ay, 6 ay arasında gezersin diýipdir da. Deport bolup bilmän. Dünýäli bir fursat geçse hökmen vaktinde değerlendirmeli. Yani hiç değmez kampın içinde girip o taýynyň pitanyasy, yani iýi içkisi ya suda kaynadılan baklajan, çorba yerine su.
3-4 günde bir yarım litre su, Hmm. yani yatanına değmez, sırazı gitmeli. Oňal bir mümkinçilik eline geçse. Men köp gitmek için istedim, öne meni alıp gitmediler. Seyahat belgem çıkmadı bir türlü. Konsulluğa da can etiyaz, konsulluklarda telefonumuzu açan yok. Birem şu zat barada da aýdaýyn. Yani o şu seyahat belgenizi oňartyp bereýin, zat edeýin diýen adamlara da inanma. Bunlar hem pulunuzu alar. Bunu yaşanan köp boldu. Ali, kimdi onun adı ya? Ankara'da bir Türkmen Miralı oğlan mı? vardı. Hatta Miralı Yaraşıf mı? Miralı. He. Bu işlere edip pul alıp pul çöplep yürüyor ya. Bunlar munyalı adamlara inanma. Ona en son kovup çıkarıptırlar. Adın Batıkan çıkıp başlat deyip kaçıp görün o diyemiş. Şeyler hep nemeler var. O yigit şeyle katı gödöken onun bilen gürleşenler bilen gürleştik. O neme verdiler. Nähili özüne alıp barýandy onu. Pul alandan soň diýe kıýgyryp üstüne neme edip şol diýe el çeker ýalap. Diňe pul gazanypdyr da. Onlara niyet hem şol da pul kazanıp ondan sonra hiç iş etmemezdik. Doğru. Soň sen yine ilk giren yıllarında deport bolma hasam kyntyýaly düşünşüm boýunça soň birazrak tezleşip başladı. Şu döwürlerde şeýle bir zat bardy. Erzurumdan uçurdular. Ýadyňa düşýän bolsa. Soň Erzurumda da bir entek adam birip, üýüşüp olam entek mentege çykdy. Soň ýa-ni deport edip bilmenden soň biraz beýberipdirler. O şol nemelerde nähili boldy? Bularyň edeni işler batykany. Şonda o hayran kaldırıcı bir zat oldu. 150'e yakın Otay'nın Niğde izin uğratma merkezinin 450 adamlık bir yeri var. Yani Otay'da kalan adam 700'e yakın. Hazır 700'e mi geçti? Şu ata ikisi. Yardan köpen. O vakti Türkmenlere şu kargo uçakları Türkmenistan'dan, Erzurum'dan Türkmenistan'a giden vakti bizim kamptan da Türkmenler hemmesine gittiler. Yeki özüm kaldım. Menin adım näme üçin çıktı ona da hayran. Çıkmadı menin adım. Yeki özüm Türkmen olup men kaldım şonda. Kalan hemme Türkmenlere gittiler Erzurum'a. Erzurum'ga ýagdaý şoň ýaly, kıyın ýagdaý. Ýöne Otaydan hem deport bolanlar boldu, bolmadyklar ýene aýlanyp izimize kampa dönüp gelenler hem boldu. 7-8 kamp değiştirip gelenler oldu. Yani advokada menin prosto zadym bar da näme diýim. Aýtma isteýän gepim bar. Yani hiç durmaň Türkiýede. Yurdumuza dolanın. Çünkü görüp öterim. $2.000, $2.500, $3.000 verip çıkan Türkmenlerimiz bir hepde geçmeyen, bir ay geçmeyen yine izine geliyor otirler. Tutulup ha? İçeride de yani içeride de yaşayış kıyım. Şu pulunu eline al git Türkmenistan'a birlikte tezi Türkmenistan'ı kuralı. Bu tutulup gelenler hekaýalaryny gurrun berýärmi? O köçede gidip barýakam tutuldum, işte wagty tutuldum diýip. O nähili şu ýagdaýlar men şu taýlar gyzyk boldy. Öýünden basılıp alınanlar var. En köp öýünden al, öýlerinden al. İş yerisi basılýar, metrobus duralgalarında alınýanlar var. Bular onda köplenç İstanbuldan da. İbrahim şunyalı zat var. Bir yeze iki yeze girip çıksan men özüm gidip bilmeyenden son advokat tutup çıkmak için dırcaşıp başladım da. 2 yeze menem 3 yeze kampa girip çıktım. Ondan yeze 2 yeze girip çıktım. Ondan ama. Bir yeze 2 yeze girip çıkandan sonra şu advokatlar hem çıkarıp bilmeyen seni. Nece vakit olsa da. Sen neme vardı o taýda ýa-ni seni birinji gezek göýberen wagtlar öz mümkinçiligiň bilen çık diýe, çıkmasaň hem çare görüljek diýip bir zatlara gol çekdirip göýberýärler-de. Yani o wagtlar hem ýollar ýapypdy Türkmenistana. Kağız berýärdi eline. Sen onu etmenden soň
kiçireyen bolsa bir suç işlemiş bolýan-da. Ha. Onun için hem indiki tutulanın da advokatlarını hem çıkart bilmeyen. Onun için advokata hem boşuna pul vermeyen de. Giren badyňa hiç wagt ýitirmeýän Türkmenistana dolanmagyň iň dogrusu diýip pikir edýän. Ben deme hayran halinde ne adamlar işläp ýörkä ýa-da öýünde oturka tutulup ondan soň şo taýlara gelip bir giden ama pul berip çykjak bolup neme diýerler-de bir yaşaýarlar. Aňyr öýündäkilerim bolsa gelme bu taýda iş ýok, gelsen aç galýas diýip olaram bas şey diýär. Dogry dälmi? Şeýle demeler bolup ýörde. Olar aňyrdan bas şey diýär, bu bärden o çykmaly şonuň ýaly bir nemeň arasynda galyp ýörde köpüsi. Ýa bizim eşdiýänlerimiz şeýle. Gaty kyn erwet ýagdaý. Sen o adam ol tutup ýöne nemeden oklarda o it azaby ýalyk, ite nemedilen ýaly käbirlerden gurrun berýär. Urýamşylar Erzurumda gurrun berdiler. Urup durlar siz bärde näme diýäňiz ýurduňyzda. Bir giden deme var, tebii gaz var. O taýda iýmeş börsüňiz diýen ýaly neme aýdypdyr da soň gurrun berýär. Namusma diýip şu aýdan sözlere. Oň ýaly zat köp ýaşanýar Hatayda. Türkler hep demedi üstünden gülýärler dedi. O kadar bay yurdumuz var dedi. Näme işiňiz var bärde. Türklerin öz aýdýar şu kalyan yabancıların kalyan kampları bärni Türkiýenin türmelerinden gaterwet. Bu ýagdaýlar altında da ýene de direnýärler gitme köpüsü. Şertleri ağır ha? Bravo. Şertleri ağır. Türkmenlerden başka deport edilýän bir millet var mı? Türkmen var. Özbekler sırazı gidiyor. Kampa düştü mü gönü özleri deport bolup gidiyor. Özbek. Olaryň kıçaltı. O anlar nähili? Oğganlar hem tutmayalar näme üçindir. Oğganlar hem kamplarda tutmayalar. Sırada onlar da Arnavutköy'e gidiyorlar. O taydan hem özlerinin uçağı varmış. Onlar hem deport oluyor. Olar siz göränje onda. Yok. Onda diňe türkmenleriň tutulýan ýeri de ýa adyny sanan ýerlerim. Yok. Menin bilmeyen başka da köp nämelerim vardır, kamplarım vardır. Menin eşidenlerim bular. Çünkü en köp kampları doldurup duran hazır statistika boyunca Türkmenlerim kaydedip pikir edýär. Hem Türkiye'de Türkmenlerin sany köp, hem kaçak ýagdaýda bolan Türkmenler hemken. Doğru. Şimdi şeyle bir zat aýdýarlar da ýa-ni nemelerin sany Türkmenler ýa-ni resmi nemede 350 000 adam var diýip ýa-ni kimlik alanlaryň sany boýunça aýdylýar o zatlar. Kimligi ýoklaryň kam nemede hasaba goşmaýarlar. Şolary göz öňüne getirip onça kän türkmen ýok diýjek ýalyk bir neme aýdýarlar da käwat habarlaryň arasynda berip goýberýärler onu ýörüýde edýän bolmaly. Ýöne tutulýanlary izin uğratma merkezlerindekilerden o maglumat alıp bir ara getiren wagtda o atkan sany bar o taýda. Mysal üçin Awganistandan gelen adam biz bilen aşak ýokary bir menze şu ýöne olaryň tutulup demedip berenleri kändeldi. Sonra bizimki üstüne de Alman saklayan taraf var. O taýda da birikýär. Şey edip nemäni görkezip durda. Olaram şol Alman duruşunyň sebebi endi senem o nemeleri gurrun berersiň hazır. Şu Türkiýeden Türkmenistana gelişleri bol bildiğince bir azaltmak ýa-da hayallatmak makan diýip pikir edýän nemäni. Ine şu mirala çelli tapıp çıkıp can edip benim nemäme o çaltyrak alıp bolýam. Şu zady alsa eýem onu deport edip bilýärler, dogry dälmi? Ýa syýahat belgesi diýe ýani ýurda dolanyş nemesinde takmende.
Hmm. Şol nemede yankı deport boljak bolup dirjeşen adamlar nädip şonu alýatdylar, näçe wagt alyp bilýär. 6 ayaça süren wagtyda bolýar. 9 ayaça süren wagtdan bolýar. Şol neme iyi vermendik üçin doğrudanmı? İlçhanada şu dokumenti iyi vermendik üçin şol adam 6 aylap şu izni uğratma merkezde galýar. Ne deport bolup bilýär, ne de çykyp bilýär daşına. Awa. Şu taýynyň uzmanlary da, göç uzmanlary ama diýär. Yani haýyş etmeýär. Yani bizim elimizden gelýän zat ýok. Sizin konsulluğunuz sizin bilen hiç iş ýok. Yani biz otaya bildirim uğratýas, şunlaryň wagtlaýyn pasportunu düzeltip berin, izni uğratmak üçin diýär ama bizim konsulluklar jogap bermeýär. Yani bilgiçliğe ne diýerler? Yani kösençlik yaşatmak üçin diýip girýär. Yo, o neme de var bilgeçliğine edýäni dogry. Ýurda eğer hemme zat ansatlaştırsa bolmalsa ýalap bolsa birden ýurdun içine 100 miňlerçe adam barjakda. Bularam şo zatdan o çekinýärler. Indi bizim elimizdäki maglumatlary görä 100 miň töweregi adam bir ay bundan maglumat ýöne bu. Adam ýurdun içine dolanyp barypdyrdy. Indi şol adamlar dolanyp baran üçin täze ýyl belli etmäne korkdular. Adamlar täze ýyl belläp bilen oklar, ýa-ni ýollar, ýa-ni gürrüň berýärde, ýa-ni pajarny, polisiýa eşikde diýe her köçäniň başynda adamlardan doldurup çykdylar diýe. Hatda ýol öteniň bazaryna çeldi bir san pajarnyň nemesini goýupdyrlar, ýa-ni ýangan o söndürücü ulagyna. Şu 100 miň adamdan çekinilýän neme de indi pikir et. Türkiye bir ýyldan bäri zorluk bilen deport edip durda, Türkmenistan tarapy islemese de. Ýöne bary o 100 miň adam ýurda dolanyp bilipdir. Deportlar we öz isleги bilen gidenler ikisini beripdirsen. Ýöne şonuň bir 300-400 miň bolanyny pikir et. O täze belli etmek aňyrda dursun. Bütün bayramları ýa-ni däme bar bolsa ýapyp bekläp çykartdylar öňlerine. Şo zatlar üçin o nemesi maglumatlar boýunça şu orta çykýar-da. Şonuň ýaly bir ýagdaý, bir üýtgeçik bir ýagdaý. Yo, sadedende yani bunların korkusu gittikçe köpeljektir. Türkmenlerin başka bir çaresini de görüp bilmeýänler şumat. Türkmenistan'a dolanmaktan başka bir çaresi de yok. Yani çıkan adam yine izine giriyordur. Yani bir ömür izni uğratma merkezlerinde ömrünü geçirecek diye bir şey yok. Anırda nasıl olsa çağaları var, enatası var. Ama hemmesi dolanma isteýär Türkmenistan'a. Yani şu konsulluk bir wagtynda işlese doğru düzgün. Hemmesi gitme isteýär Türkmenistan'a. Hemmesi de islegli täze Türkmenistan'ı gurmak üçin. O içindäki adamlar nähili özüni alyp barýardy, ýa-ni biz bu taýa gelip o işläp näme gazandyk diýenler barmydy? Yok. Göze görüner ýaly bir zat kazandım diýeni yok. Şüňe maşgala eklenç üçin gelenler hemmesi. Bäriniň ekonomiýasy göz bilen görüp bolýar ýa-ni. O şertleri agyr. Ýa-ni gazanç azalýa ýa-da durnukul däl. Ondan soň hemme zat gymmatlap barýar. Öý tutmak, o telefon ulanmagy çelli problema da ýa-ni nemelere internet öýüňe geçirip bilen ok dokumentin bolmasa şeýle kynçylyklar hem barda bilelikde gelýär. Ondan soň ýa-ni alaka bolup kim nähili neme berse şo taýda ýaşap gezbermeli bolýar-da. Ýagdaýlar şeýle. Başka nähili üýtgeçik zat boldy bizim hiç bilmeýän
taraplarımızdan vardır o taylarda. Bilinmeyen zatlar yani gören zadım Türkmenlerin gaýdusuzlygy, yani gorkusuzlygy. Bullardan men özüm gurur duydum diýsem bolýar. Ağız birligi. Yani sen az önce aýtdyň da, yani bärde köpçülük bolan üçin bir-birini goldaýar zat diýdiň, häzir oň ýalda. Yani käbir bölümlerde 2 tane Türkmen bar bölümler de var. Yani bizden uzakta, biz onlar bilen görüşüp bilmeýän zat etmez. Yani o taýda 2-3 Türkmen olsa da, yani bütün kampı özünün bölümünü ağzına serettirip bilýän olanlar var. Yani beýni ölsen de onlara. Uruşkan bolýarmy? Bu aşırı köp bolýar. Geri geldi güvenlikleri, rehin alan yerler hem boldu. Yani hak hukuk talap edip mesela şunu zatlar bolýar da 15 günde bir gün zymnoy pasta veya şampun, sabun 15 günde berilýär. Onu geciktiren wagtlary protest edýärlerdi. Ondan sonra haksız yere bir Türkmeni uran wagtlary gerek bolsa güvenliklere gaýtargy berip, jandarmalara gaýtargy berip, onlar rehin alan wagtlary boldy. Awa. Yani gızıklı da ağzı birler. Yani Türkmenistan içine dolansalar da, yani hiç kime önkü Türkmenleri isine dolanıp barmaz. Bambaşka yani zekası ösen ama Türkmenler dolanıp bar. Yani önküyalı edenetlik edip bilmez hiç kim. Şeyle bir zat edipdirler ine şu aýdan nämäňden bir näme ýatmady işte. Pandemiýa döwrü gutaran wagtlary ýollar bir näçe hepde bir 10 günde bir sahana näme uçurup başladylar. Türkmenistanyň içine. Soň şu taýda gelenleri kampyň içinde sakladylar. Ýalňyşmasam Farap taraplarında sakladylar da. Soň şonda hakykyna şu aýdan zatlaryň bolupdyr da, garşylyk berip näme edip. Indi bolsa bu ýyl näme edipdirler? Hemen aýratyn, Olotowdan Bulotowa girizip çıkaryp bir gün ýa-da 2 gün saklap şey edip soň goýberýärdi. Ýani umumyň şu deport olup gelenler esasen, deport olup gelen adamları başıboş goýbermeli däl ýurdun içine. Gelen wagt hökman garşylamaly çäreler bilen ýanky näme diýilýär? Ýurdun näme üçin gelmedin, nirde işledin, näme bolup işledin diýen ýaly, şonuň ýaly soraglary berýär. Eýle-beýle zada gatlyşdym we şunu tanıyan, onu tanıyan deyip hiç değişil däl adamlar adyny sorap ya da käbir halatlarda surat görkezip şunu hiç gördüňmi, tanadyňmy deyip bu çäre ýa-ni aslında onu tanama üçin, bilme üçin sorany ýurdun içine giren adam giren wagtda ýurtda o döwlet şekli bar ýaly deyip näme galmaly, aňynda pikir galmaly. Şonuň üçin bir çäre geçirýän ekenler-de ol indi üýşren oklar aýtjak bolýanym. Başga näme ýoluny tapdyrlar. Olar göne orta çykyp durdy edýän hereketlerinden. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar ýurdun içinde hazır. Zaten Türkmenistan'dan göne uçak yoktu. Atama uğradan baktım. Ondan sonra sizin de haberiniz var. Ben atamı Türkmenistan'a ecem keser olan için Türkmenistan'a uğratmalı oldum. Son Afganistan'a, İran'ın Maşkat şehrine uçurup o taydan Saraks'a geçti de atam. Ondan sonra onu da şu kamp alıptırlar. Yani o tayda on yaldı derdi diyor ya. Bizden korkyalar mı bilmeyen diye. Ama kamplara aldılar diye ara işsenize için nemesiniz ettin yani hiç kime bildirmen zat deyip telefon zat barlap zat eden yoklar diye. Sen karşılık görýär-de şonuň üçin mecbur ýumşatmaly bolýar. Yani o kamp meselesini soň ortadan aýyrdylar, mecbur aýyrmaly boldular. Bu näme girmekde? Gözleri maskara olup barýar da gitti. Yo, bir giden adamı üýşürýärler. Ol üýşüren adamlara bularyň şo garabul edip goýmaly adamlaryndan has ýokarda ýa-ni hem akly hem bilgisi göz ýetimi olary geçip durda.
O taýada o bir Ha, kısan samsyk nämäni oýýarlar. Bir KGB ýa-ni mehemeniň içinden o bir adam oýýar, soň garawl bolup durar ýaly. Ýene bir kısan nämäni oýup o şey edip saklajak boldular da, soň gördüler ola adamlar olaryň ýa-ni gözöççülük etmeli adamlaryndan has üstünde bolan üçin besetdiler de. Näme etseňiz edin diýär de soň. ha. Şuňa zat bilen garşylaşan wagtda aýtmak isleýän zatym bar da, onlar yani siz yurtdaşından baranlar, siz korkmaly däl. Aslında onlar sizden has elbet korkýar. Prosto onlar şu programmasy boýunça hereket etmeye çalışýarlar da. Sehelce yani tepkisi yeterli olsa onların ize kaçmasınlar. Yani şu yurt dışından baranların sehel tepkisi yeterli oluyor bunlara. Biraz ize ne diyorlar kaçıyorlar. O bir şu aslında daşından gelýänlerden korkup şu çäreler geçirýärler de. Ýoksa haýsy ýurtda bar ine şeýle zat. Daşından geldin sen soraý diýär. Indi şeýle bir zat bar. Seni ne şeýle soraýar da saňa. Näme etdiň daşary ýurtda? Näme üçin gelmediň wagtynda diýen ýaly soralar. Indi şu soragyň jogabynda şu zat bar. Men näme üçin gitdim daşary ýurda? Ýurduň içinde pul ýok, iş ýok. Adalet ýok. Dogry dälmi? Näme üçin gelen o taýda iş bar, bir zatlar gazanýan, o çağalary ekleýän. Diýilmeli zatda, ýani o soralar ýalňyş bir sora, o jogabyny berýänler hem bar eken içerisinde soň. Onam çekinip bırak soraýarlar. Ýöne şu soralar soramagynyň demesi hamaly üstünde güç ýöredýän ýalak bir täsir galdyrýar da käbir adamlarda. Käbirinde de ters täsir galdyrýar. Şu bir korkuzup bilerimize täsir galdyrsam bolýar diýen ýalakrak bir nemede ýöreýän eken bular. Şeylerak bir akıllary bar. Şu yurdun içine dolanıp var yani Türkmen yiğitlerimize aytacak sözüm var da yani hiç zattan korkma. Hiç zattan korkmanın sebebi o taýda siz cenayet işleriniz yok. Yani konstitusiyanın bolmayan bir yerinde yani hiç zat cenayet sayılmayandır, doğru değil mi? Kanun Yani yok yerinde. hem siz haklıyken sizi haksız duruma düşürmeyi isteyenler de. Yani gönü cevabını verin. Yani biz mecbur kaldık. Yani olmasa maşkalı ekleyip bilsek bizim yat yurtlarda ne işimiz var? O keypine Özlerini çekin. o keypine giden ýalak bir nemäni berýär da. Ýani onu gönüm ellemedip ine siz sebäpli gitdik diýip aýdyp bilýärler hem bar eken içinde. Siz sebäp boldunuz bizim daşary ýurda gidip ulçuluk etmegimize diýip. Sen näme üçin o giden ok? Sen halky talap görsün sen bu taýda. Diýenler o bar eken şey edip çekeleşip tartaklaşyp görenler hem bar hemen içinde de. Yani ýagdaý şo. Ýöne günümizde de umyt entegem käwat ýa-ni kargo uçagy bilen deport edýärmişler de ýetişdirip bilmän. Şeýle ýagdaýlar hem barmyş. Şunun doğamında da yani Tuzla'dan 180 Türkmen uğradılypdyr şunun. Yani 3-4 saat bundan alan havarma. Diýmek. Näçe günde bir uğradýarmışlar? Bana aýtdymy? Zaten Niğde'den hepde de iki sefer gidiyordu. Dene bir yerden. Näçe san var Türkiýanyň jeminde? 80 Türkiye'nin ceminde bilemiyorum yani 81 sana kamp varlığını bilen. 81 sana kamp binası var ha? Yani kiredişime göre köpüsü yani Türkmen kampların köpüsünde. Onda olurda da her haýsyndan şonça adam gidýän olsa diýmek günde gün aşa deport edilip durda. 200 ortalama 200 adam alýar Türkmenistanyň nemeleri, ýolagçy uçaklary. Onda şeýler ýani gidýänler kän düşünşimiz boýunça anda deport olup. Türkiýede de o şeýle bir adam barda, indi Türkiýede ýakynlaşyp gelýän umyt endi deportlar bilen baglanyşykly bir medýasda.
Yani täsir edecek zat deport meselesine. Saýlaw boljak öňümüzdäki martyň iň soňky günündemi, 31-ine mi? Bilemok. Evet. Soň şu saýlawdan soň Türkiýanyň ekonomikasy birazrak bolsa-da agyrlaşjak. Türkiýa ekonomikasy şeýle bir ýagdaýda. Düzeltmek üçin gurban bermeli-de. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Ýani düzeltmek üçin agyr zähmet çekip bir jepasyna nemetmeli-de, gatlanmaly. Ýogsa düzeltip bolanokda ykdysadyýetleriň düzelişi şeýlere köplenç. Sebäbi nemäni galdyrýarlar. Soň döwlet garşylamalaryny azaldýarlar. Şeýle zatlar bar. Soň bular negativ täsir edýär. Köp iş ýerleri ýapyljak. Ondan soň iş ýerleri ýapylsa näme bolýar? Yerli halk hem soň tapan işine girip işläp başlamaly bolýar-da. Soň daşyndan gelene iş galmaýar. Daşyndan gelenleri gaýtam sen yerli halka näme üçin iş bereňok diýip olaryň üstüne gidiljek. O daşyndan gelenleri iyi berim taşarýar, ýani gelen yerlerine diýiljek-de. Bu zatlar şeýdi işleýär. Ya da en az pul bilen işletme isteýär. Ol şu az pul bilen işletmek üçin şu ýagdaýda da sebäbi aslında iş vereniň jogapkärçilikleri bar. Türkiýede iş verenler ol jogapkärçiliklerini ýerine ýetirmek isleýän oklar gymmat görýär. Onuň ýerine daşardan gelen o hemme zada qaýyl bolup köp saatlap işläp az pul alıp hiç il şikayet etmän sesini çıkarman oturan işçi gerek. Türkiýedäki iş verenler üçin. Şonuň üçin saklanylýar. Ýani gowa işläriniň üçin däl. Ýani yerli halka bermeli aýlygyny beren o köpräk işletjek. Yerli halk 8 saat işlemek isleýär. Bular 12 saat işletjek. Şonuň ýaly bir nemeleri bar-da, bir deň agramsyzlygy bar. Nemäniň ýagdaýy. Şolar ortadan aýrylýar ýani. Daşyndan gelenlere mätäçlik azalýar. İş ýerler kiçeldikçe mätäçlik hem azalýar-da. Şonuň üçin kän bir nemesi bolmaz bunuň indi bundan soň. Gyzygy bolmaz Türkiýede işläp gazanmagyň. Şo ýagdaýa geldi gynasapda. Soň o taýda ýene başlar deport tutulmalaryň sany köpelip hatda şeýle bir zat bardy. Saýlaw boldy geçen nemede. Gaýsy aýda iýun aýlarynda boldy-da saýlaw. Şonda saýlawda kim gazansa diýip bir deme döretdiler. Kim çıkardı bunu bilemzok. Ýöne daşar ýurtdan gelenler Erdoğan gazansa bize deport etmeýär diýip baýda gatyşyp gazanandan soň neme börtler soň tutup gowlap başladylar. Şo döwrem aýtdyk ýani tapaty ýok. Kim gazansa da Türkiýanyň şertleri şol. Türkiýede bundan soň ykdysady ýagdaý başga tarapa dogry gidip barýar. Daşar ýurtdan gelýän adamlaryň iş güýjüne mätäçlikleri ýok. Bu öňümüzdäki saýlawdan soň hasam artjak. Bu ýagdaý. Yani hasam artjak, öňküsinden has köp artjak. Yani bu hasam artjak diýilen söz bir ýöne gaýra kabul etme. Şo saýlaw günem daň etýänçe statistikany takip edenler oldu. Yani Erdoğan kazanırsa çıkarar diye. Beter olanlar. Gaýtam gelýänleriň sany köpelip ýatar, ýer galmady. Gaýtam gelýänler. Iýjek zatlaryny paýlaşmaly boldular. Häzir dün habarlaşdym. Niýde izin uğratma merkezinden. O taýda işleýän jandarmalar var, güvenlikler var. Onlara da salam aýdyn berden. Onlar bilen hem habarlaşyp durýan. Onlar aýdýar. 450 adamlık ornu var yerde 800'e yakın adam var da onun da 500'e yakını Türkmen. Hazır diye o taýyň ýagdaýyny bir adam yerinden yerde ýatýar hemme kim. Koykalarda da
bir adam yerinden tursa, şonun yerinde bir adam yatya. Birkaç kişi koridorda ayakta gezya. O derecede. Ha, bir ýatýaka beýleki o işini nemelerini edýär. Koridorda aylanya. Nowatlaşyp ýatýarlar-da. Bir turan yerinde ikinci gezek yatayım diysen yer tap Na bilmem. özüm tapan yerinde ýatmaly. Şeýlemi? O tapan yerinde yatmalı. Sıcak sular düýünden kesipdirler, kösensinler. Yani kösenseler, bunlar kıyınçılıklar döreseler, tizrek yurduna dolanarlar deyip mi? Hmm. İyi içkiler hem has servetleşiktir önküsünler. Onu geçen yılan biri aýtdy. Kızgın suwlary kesipdirler, soğuk suwa düştük. O hemmämizem kesel bolduk diýip. Şey diýip gurrun berdi. Onda diýmek şo zatlar Bir dowam yılın edýär. doğamında, bir yılın doğamında kızgın su hiç kim yuğunandır deyip pikir etmeyen kızgın su. Şu Niğde izin uğratma merkezinde meni münden köp Türkmen tanıya. O tayda tanışmak müyesser etti diyeyinde. Şolla bilýär. Mene günümü görýärdim. Men çavuş olanym üçin men hiç ýere kawakly zatly gezmeýärdim. Daşarda gezip aýlanýardym. Kuhnyadan olsun, o taýdan bu taýdan kızgın su alyp yuwunýardym men. Ama başgalary hiç yuwunmaýaly mümkinçiligi ýokdy. Gaty kyn o. O. Bu saglyk demese nähil seredýärdiler. Mysal üçin bir kesel boldy. Sağlık, özüň düzelmesen başga alay çären ýok. Gidip Ağır keseller, bunyalı dem almakta kıynalayanları mesela. näme Bulaşıcı kronik keseller. Ama kronik keselleri olanlara serediyerler başka öksürük, kelle ağrı veya başka kesel onlara önüs veren yoklar. Geçer deyip gidiyorlar. Yani sağlıkçıları var. Sağlıkçılara var o. Düşünükli. Biraz o ýagdaýy gaty ağır. O türkmenlerem iň soňa şu näme geldi de ne umytlar bilen geldiler. Öý gurars, maşynalar bir 3-4 ýylyň içinde bagtly durmuşa ýaşamagy dowam eder diýen ýaly. Yani bu plan o 10 ýylda da bitmedi. Köpüsi 10 ýyllap işläp ne öýü guruldy, ne başga zat etdi. Hatda maşgalalar dargap gidipdir de. Öýü gurýança öýde ýan başga bir ýaşap ýördi ýa. Aýaly erkek tapagy ýok. O şey edip iň soňunda da şu ýagdaýda deport bolup gitmek gaty gynandyrjy waka. Ya wagtynda şu kampa giren wagtyn gönü gitmek üçin arza ýazyp gitmeli. Bolmasa şu zat gaýtalanyp durýar. Çıkarsın bir hepde 10 gün daşarda gezersin, yine tutularsın, yine pul tölersin $3.000, yine tutularsın, yine yatarsın. Yani gitmekten başka bir nemesi yok bunun. Çözümü yok. Gidip yurdu düzeltmekten başka bir çözümü yok zatları. Onu hiç sene o kabul etmediler. En azından kabul edenler bir gidip demetsin diyen de. Şeyle. Ben arıza yazdım. Arıza yazdım gitmek için. Hatta 2-3 yazık arıza yazdım. Alıp gitmediler. Hatta beni Erzurum'a da alıp gitmediler. 150 Türkmen'e giden vaktlara. Benim yek özüm kampta kaldı. Büyük ihtimal bu başka Erzurum'a kampa perot olan Türkmenlerin sanavına, atlarını konsulluktan geliyor. Çünkü izin uğratma merkezlerinin yekezadı var. Havarlaşayan yeri var. O da konsulluklara, ilçhanalara, her bir yurdun ilçhanalara, kimi näme etmeli, nira uğratmalı, näme etmeli, bunları konsulluklar bilen gepleşýärler. Büyük ihtimal konsulluktan menin adım çıkmadı, bäre uğratmadılar. Şol nämäni kagyzy, izin ýa yurda dolanyş kagyzyny bermeseler seni deport etip bilen oklara. No. Yani o taya Erzurum'a gidenlerin büyük kısmını bir deport ettiler de o taydan. O özleri gitmeyi isteyenler deport oldular.
Doğru. Ve umit o umumy bir gurrun etdik. İyileşlerimiz hem özleri o dinläp netije çıkaryp gurrun ederler öz aralarında. Şeýle eger başga aýtjak zadyň ýok bolsa jemläp bilersiz. Aytjak zatlarım var. Şu Azatlık Radyosu, yani yıldan beri halkımızı propagandalar bilen, yalan zatları bilen özüne bağlap gelýän bir kanal var da. Ya buna inanmamalarını, ya hatta şolar hem menigine Türkmenistan'a deport oldu, hatta öldürüldü ya da Türkmen türmelerde zat deyip aýdan yalanlar var da özlerine izarlan bolsa görýändirler. Bunlara inanmasınlar. Hatta abone olsalar abonelikten de çıksınlar. Bir de bu Erkin Garayaş diyen bir nemeler var. Bu zatlara inanmasınlar. Bunların halkı korkuzup yani propagandadan başka bir işleri yok. Ya görüşü Bunlar- ýuwaşlatmak ýa öňüne geçmek isleýärler-de. Ova. Bunun için o zatlara inanıp yani vaktini de harcamasınlar. Vaktini de yitirmesinler. Bunu aydayın. Ondan sonra da yurdun içine dolanan Türkmen ildeşlerimiz var. Yurdun Türkiye'de kalan Türkmen doğanlarım var. Şu zatta izin öğretme merkezlerinde tanışan oğlanlarım, bunlara üçünde bir açıklama kısmında bir nomer bırak koysak, İMO'dan benim bilen haberlaşıp dursalar, en köp hem yurdun içine dönen Türkmen doğanlarımız var. Onlara veren nomerim yapılıptır da, teze nomerim var, onu vereyim. Şu açıklama kısmında yazsak, ama benim bilen haberlaşıp dursalar sadece. Bolýa onda umit sağ ol ýyldaşlar. Size de sağ olun dinleýänimiz üçin. Ýene-de görüşürüz. Sağ ol.